Ina şu ekranınıza görýän adamyňyň ady Zoran Mamdani. Amerikanyň taryhyny birinji musulman bolup hakim saýlanlar. Onsoň şu Zoran Mamdaniň taryhyny aýtsaň ýyllar, ol 1991-nji ýylda Afrikanyň Uganda diýen ýurduny Kampala yerinde bir hindi maşgaladan dünýäge iner. Ol heniz çağa döwri onuň enatasy Amerika göçüp gitdiler. Amerikan tarihi hakkında aýdylan ýyllar, Amerika şu Demirgazyk Amerika migrasiýa edip giden hristiýanlar tarapyndan bir döredilen ýurt we Amerikan taryhyna esasy hristiýanlar uly rol oýnan musulmanlar elmindama bir jemgyýetiň kiçi bölegi bolup galan. Ýöne soňky döwür şu Amerikanyň beýleki jemgyýetleri özüni kabul etmegi, Amerikanyň beýleki milletleri öz döwlet sistemasyna kabul etmek netijesinde şu tarihde birinji gezek bolup bolýan zatlar we mysal üçin Barack Obama Amerikanyň birinji gara renkli prezidenti, Zoran Mamdani Amerikanyň birinji musulman hakimi hukmyny şu tarihi ütkedici zatlar bolup geçse. Inni ýyllar ertir size aýtsalar, häzir Aşgabatyň hakimi bir Ors, Ermeni ýa-da Azerbaýjan saýlanýar diýse, siz nähile garar